Hemmeňize salam dostlar. Men bu videoda siz bilen ekspert tejribe barda uğraşmak isleýän. Bu ekspert ýagny tejribe. Ekspert bu üstünlük satyň möhüm bölegidir. Bu müşteri bilen anam döretmä mümkinçilik gören 3 görnüşiň biridir. Anam bolsa satyň bu hakiki asarda. Satyda iň möhümi hünärmeniň derejesinde satmakdyr. Hawa bu düşnükli ýönü käwa derejänem satmaly bolýar. Ýagny müşteri sizin hakikatdan hem hünärmenliňizi bilmeli we sizin häsiýetiňizden, telefonyna gürleşeňizden, duşaňyzda aýtjan sözleriňizden, ýene-de bir näçe biziň indik seljerjek faktorlarymyzda müşteriniň siz hünärmen hökmüne görýändigine ýa ýokdugyna bagly bolar. Eger siz hünärmen bolsaňyz, müşteri muny görmeýän bolsa, hünärmeniň tejribesi az, ol derro başga birini satyn alar. Meniň üçin bu tema köpler üçin agyrdyr. Sebäbi men köpler öz ýaşymdakylaryň güýji bilen gawat gelýärin. Belli bir döwürler müşteriler diňe ýöne aýtjardylar, sen näçe ýaşyňda bize satuw hyzmatlaryny öwreder ýaly. Ýa-da ýöne görmäge gelip gitýärdiler. Men 23 ýaşymda Uly bankyň satuw merkeziniň dolandyrjysy boldum. Men birinji derejeli kompaniýalar bilen duşuşýardym we elbetde olaryň soragy bardy. Näme üçin duşuşy oglanjyk geldi? Bir näçe müşteriler bolsa gönümel menden ýaşy, sen ýaşyň näçe? Käbirler bolsa öz ýüz keşplerini olaryň kellesinde şeýle soragy bardy görünüp durdy. Men şuňa meňdeş kynçylyklara hyzmatlar bölümine hem gawat deldim. Sebäbi köp müşterilerde şeýle düşünje bar. Eger adam 50 ýaşdan kiçik bolsa onun bize näme öwredip bilen? Onda ol hünärmen däl. Munyň bilen gürleşmek asla geregi ýok. Şonuň üçin hem iň gerek zat siz çyndan bu işden başalyp çykjaklygynyň tanqidini hökman görkezmeli. Şonda müşteriler sizden satyn alarlar. Men özüm üçin muny etmäge mümkinçilik görýän bir näçe ulgam döretdi we eger siz hakykatdan hem ine şu bir näçe maslahatlary ýydarlasaňyz, siz müşteri siziň belli urwançy hünärmenliňizi ýeňillik bilen görkezersiňiz. Birinci maslahat hünärmenliňizi ösdürmek üçin öz söwdaňyzy öwrenin. Siziň işleýän öz söwdaňyzy, men siziň haýsy ýükü ýa-da hyzmat satýanlygyňyzy bilemem. Siz söwdada hökman näme bolýanyny bilmeli. Siziň bäsleşleriňizden hödürleýän urlar haýsylar? Bu ýerniň şertleri, hilesi nähili öşüňe meňdeşler. Siz hakykatdan hem şu arada hökman bilmeli. Kaçan bank hyzmatlaryny gowy derejede satarsyň, men haýsy banklaryň näme hödürlejegini, ýagdaýlarynyň nähiligini, gözüňe tutulan şertlerini, öşüňe meňdeşlerini bilýär. Ýagny siz öz işleriňizi hökman suwdaky bagyp gal bolmaly. Siz hökman hemme zady bilmeli. Diňe bir öz önümiň däl, bazardaky şuňa meňdeş çözükler hakda bilmeli. Bu öğren möhüm. Biz köplünç öz önümüz barda bilýär. Bäsleşlik barda biz hiç zady aýdyp bilmeýär. Bir näçe müşteriler bolsa meniň bäsleşlerim ýok diýip aýdy. Ören geň zat. Ağzından ören geň zat. Mümkin biz olary ýöne bilýän däldir. Ýagny birinji bilen öz söwdaňyzy öwrenin we siz öz tejribeňize bir plus goşarsyňyz. İkinciden puwdagyny öwrenin. Siziň müşterileriňizde boljak adaty kynçylyklary öwrenin. Siz müşteriden has go onuň sewtini düşünüp bilmejekdiňiz düşnüklidir ýöne bu zerur däl. Siz hökman müşteriniň puwdagyny düşünin. Diýme puwdagy düşünmek näme? Häzir bu puwdakda näme bolup geçýär? Sewda ösýärmi, sewda düşýärmi? Edil häzir nähili adaty kynçylyklar bar. Kaçan mövsüm däl. Meselem, eger siz gowy bolmaýan emlak gulunyň web sahypasyny satmak isteseňiz we siz öz hünärmenliňizi görkezmek isteseňiz, hökman bize taýýarlykly gelmeli. We maksat Aýmuradowyç, siziň gowy bolmaýan emläňiz aýdaly Aşgabatyň bazaryna umuman pese düşýär. Bu ýagdaý üçin bizde kömek etjek çözgüt bar. Ýagny siz müşteri diňe bir öz web sahypaňyzy gürleşmäge gelmediňizi düşündirmeli. Soňra siz bu ýerde hünärmen, siz müşteriniň nähil kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolup biljekdigini bilip geldiňiz we her bir kynçylyga sizde aýratyn çözgüt bar. Bu hem siziň tejribelik ukyňyza ýene-de bir plus goşar. Üçüncü maslahat, siziň hünärmenliňizi galdyrmak üçin anyk soraglary berin. Takik soraglary we delillendirin. Zerur bolsa siz näme üçin olardan soraýarsyňyz? Bu hem siziň üçin işler we tejribeňizi artdyrýar. Ine söhbetdeşlik üçin iki bölüm deňeşdirin. Meselem men maslahat hyzmatlaryny satýaryn. Men aýdýaryn, maksat Aýmuradowyç, bizde satuw kagylary barmy? Bar. Ýa-da men öz soraglarymy başgaça berip bilerim. Sizde satuw kagylary barmy? Hawa bar. Kağız planları, Excel planları ve haýsydyr bir awtomatlaşdyrylan iş plany. Siz haýsy hyzmat ulanýarsyňyz? Siz öwürmek hyzmatlaryna nähil baha berýär? Sizde her garşylyk üçin näçe jogaby görnüş görkezdi? Bolýa maksat Aýmuradowyç, nädip bu iş planyny işleşleriňizde öwretdiňiz? Öwretdiňizmi ýa ýöne olara bu kağızlar berdiňizmi?
Ya da sizde okuwuňyz bardymy ya görkezmäňiz bardy? Aymradoviç, men umuman okuwun görnüşi näme üçin işgarlaryň işine bagly dep soraýarym. Bu kagyllar Hiltaýdan goýa pes ulanlar günden güne öwrülme täsir edip bilermi? Siz görýäňizmi? Birinji ýagdaýda men umumy soraw berdim, jogap aldım. We men hünärmen däl. Men ýöne indik soraw eşdim. İkinci ýagdaýda men sorawyň anykdygyny we ähli zatlaryň jekmejek möhümdigini we olaryň basynyň öwrülme täsir edýänini görkezdim. Elbetde, eger siz öz biznesingizde şuňa meňdeş gepleşip geçirseňiz we siz öz tejribelik okuýuňyzda ýene bir plus goşarsyňyz. Yine bir oňat usullaryň biri de sizin sözüňiziň inandyrjylygyny ýokarlandyrmakdyr. Bu şeýle çykyş taýýarlygy, kadalara salgylanmak, statistika boýunça taýýarlyk boýunça ören ýöneköy usul. Siz diňe bir öz sözlemleriňize, öz jümleleriňize şeýlerek jümleler goşarsaňyz. Maksat Aymradoviç, statistika boýunça taýýarlygyny nädip görkezmek? Nädip gözleglerimizdäki biziň müşterilerimiziň tejribelerini vilayata gelenlere görkezmeli. Bu ýagdaýda sözleş çeperçiligiň hemmesi bellenip biler. Olar epesde artjar, sizin sözlemleriňiziň anamdarlygyny artdyrýar. Bu ýerde sanlar oňa diýişleýär. Anyk sanlar sizin müştere getirjek zadyňyz sizin taýýarlygyňyzy görkezýär. Sizin bu ýagdaýdan başaryp çykjaklygyňyz we sizin tejribeňizi beýgelýär. Hem-de sizin tejribeňizde ýene de bir plus goşýar. 5-nji pursat. Closer. Men bu barada elmidama şertnama baglaşdyň okuw bölümini aýtdym. Müşteri üçin towakkelçilikler barada urlaş. Bu jümle ören ýarady. Haçanda men nile reklamda okuyan wagtym. Ol aýtdy, häzir dünýede müşteriler çukurdan alyp çykma, batana kömek etjek köp sanly satyjylar bar. Ýagny müşteriniň häzirki wagtda başdan geçirýän meselelerini çözüň. Emma bolin ýeketek satyjy müştere bu çukura girmezligine, bu kynçylyga duçar bolmagyny kömek eder. Şular ýa satyjylara hemmeden gowy baha berer. Bu meniň Closer okuw bölümini açan pikirlerimin biridir. Bu siz haçanda müşteriler bilen gurlaşyňyzda oňa mümkin bolan kynçylyklary duýduryň. Aýdaly eger ol hiç hili çözgütler ulanmaýan bolsa, mümkin sizin mümkin başga bir ýerine, onda oňa nähil kynçylyklara duçar geljegini duýduryň. Belli bir önümi saýlamalydygyny duýduryň. Meselem maksat Aymradoviç, web sahypa döretmek bilen häzirki wagtda köp adamlaryň ju telefonlary ulanýanyny gözüňe tutmak möhümdir. Ju telefonlary we planşetleri bilen dogry uýgunlaşmak möhümdir. Bu pursat gözüňe tuturmasa, onda siz meselem arzalan 20 ötürmi ýitirirsiňiz. Şeýlelik bilen siz müştere özüňiziň bu işte hünärmenligiňizi görkezip bilersiňiz. Siz bu müşteri üçin mümkin bolan towakkelçilikler barada aýdarsyňyz. Meniň pikirimçe siz biznesinizde çakkan, mümkin pikirlenmek gerek bolar. Emma siz karar bereňizde gözüňe tutulan şeýle towakkelçilikler taparsaňyz, siz müşteriniň ýagdaýyny hemme taraplaryň seljer. Siz pudokdan başyňyz çykýara, asoňra meselem haýsy towakkelçilikleriň söwdada we şuňa meňdeşlerde bahany ýokarlanmagyny eltip biljegi hakda aýdyň. Bu hem siziň tejribeňizde ýene de bir plus goşma möhüm pursatlaryň biridir. Ve 6-njy pursat, bu hem siziň tejribeňizde artmany kömek edýän işiň jekmejek bölümüdir. Haçanda siz müşteri bilen haýsydyr bir taslamanyň aýdynlaşdyrmagy hakda gurlaşdyňyz, hukman işiň taslamasy bar, dogruny ýazmalysyňyz. Aýda siz iş planyny sargamak isteseňiz, o ýerde ýazylan iş plany 30 görkezmeden bar. Şertli ýagdaýda biz bu taslamanyň çägini çözýäris we biz haçan işlemeni başlamyzda ädim jekmejek diagramma alarsyňyz. Çykyşda satywda ýokary derejeli iş alma üçin başka okuwlarda we ähli başka önümlerde sizde her önümler üçin hukman çözülmeli möhletler bilen ýol kartanyz bolmaly. Müşteri şonda bu jekmejek diagrammany görer. Ol siziň işiňizde öňsüz bilen çemeleşýänligiňizde düşüner. Siz görkezlen netijeni gazanmak üçin bu saýlanan hereketler etmäge taýinmaýyn. Bu hem siziň tejribelik okuwuňyzda ýene de bir plus goşar. Öz hünärmenlik derejeňiz müşteriniň gözüne galdyrarsyňyz. Onuň üçin işteşler gelin bu hünärmenlik derejemizi ýokary galdyrmagyna synaşyp, öz bäsleşleriňiziň söwdasyny öwrenin, dol, narh meýnamalaryny we şuňa meňdeşler bolmana nähiller bir tablisa düzüň. Müşteriniň puwdogyny öwrenin. Häzir puwdokda näme bolup geçdi? Ösýärmi ýa-da düşýär? Ýagdaýlary nähili we müşterileriň meseleleri özüňizde olar näçe başaryp bildiňizde bir kagazga bellep alın. Üçüncüden
Ank sorular berin. Öz tayyarlyk sözlerinizi güýçlendirin. Statistika barada tayyarlyk çykyşlar görkezlemede hoşuma meňzeşlerde. Müşteriler üçin töwük gelçilikler hakda gurlaşyň. Dolandyrjylar muňa öýrenil baha berýär. Hakykatdan hem öýrenmek munyň bilen jedil edip bilmersiň. Bu 6-njy pursat işiň diagrammasyna tayyarlyk görmek. Siziň müşterilere höýdüriljek zatlar. Siziň hyzmatlaryňyzyň ösüşini ýa-da siziň önüňizden jikmejik ýol kartasydyr şey diýsek ýalňyşmaz. Elbetde bu kesgitli sanaw däl, has jikmejik bellek geçdi. Nädip tejribeni artdyrmaly we ynamy nädip gazanmaly? Şonuň üçin hem ýatlatýan bu müşteri bilen ynamdy öğretmem mümkinçilik beren 3 görnüşiň biridir. Ýöne men bu videoda görkezlen hatda ine şul maslahatlaram size müşteriniň gözünden tejribeni artdyrmagyna kömek eder diýip bilýärler. Öz pikirleriňizi bu videoň aşagyna tesirlerde paýlaşyň. Sizden gelen tesirler üçin minnetdardyryn. Eger maslahatlar gerekli bolsa like basyň we siz meniň kanalymda täze video görmek isleseňiz haçanda men siziň tesirlerinizi görümde täze video taýýarlarym. Görüňiz üçin minnetdar, ajaýyp ýeňil satyň. Ýene görüşýänçe sag bolun.